Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Her bir adamda iki sani esasy baýlyk bardyr. Ýöne köp adamlar on qadryny bilmeýär. Şu babetde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şey diýär: "Ni'matani maghbunun fihima kesirun minen nas, es-sihhatu wal farag." Ol iki baýlygam saglyk we-de işsizlik, meşgulçylyk, boşluk. Peýgamberiň bu öwüt nesihatyny iterýän zady başarýa kaň, wagtyň baqa, tagat ibadatda bolmaklyk, halal eklenç etmeklik, wajipdir farzlaňy ýerine ýetirmeklik, haramdanam çekilmeklik. Çünki saglykda dowam etmeýä we-de ejen kakaň da pastaýan eklep taklamaýa. Bugun janyň sag bolsa, ertir keselleýän. Bugun eklep taklansaň, ertir eklenç, diklenç teň başyňa düşýär. Toň wahy eýdem bolsadym da, beýdem bolsadym da